إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Tahqiq ol tor adamlar ki bizim Perverdigarımız bir Allah'dır deyip iqrar etipdiler. Ondan soň şol keplerinin üstünde sabit durupdylar. Şolarga öljek wagtlarynda ferişteler nazil bolarlar. O aydarlar: "Gorkmaň, we gamdy bolmaň, we size wa'de edilen cennet bilen buşlaýarsyz." نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. Biz dünyada we ahiratda sizin dostuňyzdyr. We sizin üçin cennetde nefsiňiziň isteýän zatlary bardyr. We sizin üçin cennetde halan zadyňyz bardyr. نزلا من غفور رحيم. Mağfiratly we mehriban bolan Hudaýyň tarapyndan sizlere rızk bolup. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Kimdir kefinne yaxşyrak ol bir adamdan ki Huda tarafyna dawat edipdi we yaxşı amallaryny anjam beripdi we aýdypdy tahqiq men musulmanlardandyr diýip. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. Ve yaxşylyk bilen yamanlyk deň däldir. Yamanlygy yaxşylyk bilen gaýtar. Pes nagah görersiň ol adamy ki şoň bilen seň araňda adawat we düşmançylyk bardy, goýa çyn dost ýany bolup galar. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. Ve bu tariqa nigmat hiç kime nesip bolmaz, meger sabrly adamlara nesip bolar. Ve bu nigmatlar nesip bolmaz, meger bir uly paý bar adamga we bagtly adama nesip bolar. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. Eger sana şeytandan bir waswasa yetişde, pes şoň şerrinden aman galmak üçin Hudadan penah iste. Tahqiq Allah tebarek ve taala eşitýän we bilýändir. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. Allah tebarek ve taala'nın gudratynyň nişanalaryndandyr. Gije we gündüz we gün we ay. Bular Hudaýyň mahluklarydyr. Güne de secde etmeň, aýa da secde etmeň. We şolaryny halk eden Allah'a secde edin. Eger ibadet etseňiz, şondan gaýryga ibadet etmeň. فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون. Pes eger kafirler sana muti bolmakdan we sen aýdanyň anjam bermekden tekebburlyk etseler, pes ol zatlary ki Hudaýyň ýanyndadylar, olar Hudaýy nalaýyk zatlardan päklerler gije we gündüzde. Yani hemişe we her halda Hudaýyň tesbihi bilen meşguldurlar. Bu özleri de tesbih aýtmakdan ýadamazlar.